10-njy bölek hormatly Molla Ahmad Ahun Gurbanpur taksirlaryň Imam Rabbani rahimahullah'nyň mektubat şerifinden okuyan ibaratynyň jogabyasy. Ya İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu Aydiye mektubatında ve hemçinin erbab-ı hacat ez a'izze-i ehya ve emvat der mehawif ve mehalik medetha talep mi nemayan ve mi binen ki suvar an a'izze hazır şude ve def'i beliye zinha nemude است. گاه هست که آن عیزه را از دفع آن بلیه اطلاع بود و گاه نیز نبود. از ما و شما bahane bersaktan. İmam Rabbani'nin yine 2. cildinin 7. hissesi 58. mektubunda şu geliyor. Hamiden ve musalliyen hormatly Molla Ahmad Ahun Gurbanpur taksirler bir kitabın bir jayını okuyup petwa bermelidir. Aynı mümkün başka jayında awwal qaydan red edip aýtýan bolsa. Menem sana İmam Rabbani rahimahullah'nyň mektubat şerifinden bir näçe ibaratlar mecmua 3 mektuplarından alınandır okap bereyin. Senin aydan gepiňni red etýär. Hormatly ahunda da bir ibarat tapsaň awwalu ahirine bakman, awwalu ahirine seretmen petwa bermeli däl. Kere iştenni beller, kör tutanny beller diýen ýany edip. Birlenji ibarat ahwal we muwajid we ulum we ma'arif ke sufiyara der asnahi rah destmi dehen na az maqasidan bel awhamun we khiyalatun turabba biha atfalut tariqati. Ahwal we halatlar we ulum we marifetler ki sufiyalara sofuluk ýoluň ortasynda el berýär, maksatlardan däldir. Belki tawahhumat we hiyalatlardyr ki terbiýe edilýär onuň bilen tariqatyň çağalaryny. 2-nji ibarat mektubat İmam Rabbani'nin 1-nji jildi 3-nji hissasynyň 26-njy saphasynyň mektup numar 148. Zinhar betawassit ruhaniyati meşayih ve imdadat işan mağrur neşwit ki an suwar meşayih fil haqiqat lataif şeyh mu'taqid است ki ba an suwar zuhur namudast. Qibla tawajjuh ra wahdat shart است. Tawajjuh ra paraganda saqtan mujib khusran است. Iyazan billahi subhanahu. Thaniyan an ki mukarrar ve muakkad be şuma guftayim ki serriştey karra muhtasar bigerit ta be surat serencam yabat. Emre zeruri da güdeşte be emre la ta'il perdaqtan ez aql durandiş mustabad است. Emma şuma mu'taqid ra yukhudid. Suğane kastar şuma kem است ki muassir iftat şuma danid. Ma ala rasul illa al balagh. Hergiz meşayihlaryň ruhaniyatlarynyň tawassuty bilen we olaryň imdadlaryna olaryň kömeklerine mağrur bolman ki ol meşayihlaryň suratlary haqiqatda siziň aqide etdiýän şeýhiňiziň latifalarydyr ki şol suratlar bilen zahir bolupdyr. Qibla-i tawajjuhka baqlyon qiblaga wahdat we birlik şertdir. Tawajjuhne çaşyrmak mujibi husrandyr. Iyazan billahi subhanahu. 2-nji ol ki mukarrar we muakkad size aýtdym ki işiňiziň başyny muhtasar tutun ta tez enjam tapar ýani. Emri zerurini goýup bihude emirlere eda etmek durendişiň aklyndan uzakdyr. Emma siz öz raýyňyzga mu'taqid kim adamyň gepi saňa eser eder siz bilýärsiňiz. 3-nji ibarat mektubat İmam Rabbani'nin 2-nji jildiniň 3-nji depteriniň 8-nji hissasynyň 78-nji sapasynda gelýär. Zinhar be kuşup khiyali ve zuhur suwar misali i'tiqadiyat muqarraray ahli sünnet vel cemaat ra şekerallahu sa'yahum ezdesnadahan ve bakhabu khiyal khud qarran şawant ki necat bi mutabiat in firqay najiya mutasawwir nist. In besat ibarat şuma mera der tawahhumen daht ki nezdik ast ki in takhayyulat şuma ra az taqlid in akabir birun arat ve tabi'i keşfiyat khud sadat. Hergiz hiyali keşplere ve misali suratlaryň zahir bolmaklygyna ahli sünnet vel cemaatyň muqarrara i'tiqadiyatlaryny ki Allah Taala olaryň saýlaryny kabul etsin elden bermeseler we öz habu hiyalatlaryna aldanmasynlar. Necat şol fırqay najiya tabi bolman tasawwur edilen ýokdur. Siziň ibaratyň açyklygy meni tawahhumga taşlady ki golaydyr ki bul tahiyalatlar sizni bul ekabirlerge taklid etmekden daşary çıkarsa we öz keşpiyatlaryňyzga tabi etse. Binaen İmam Rabbani rahimahullah'nın aýdyşyna wara necat bidun mutabiat firqay najiya mutasawwir däldir. Firqay najiya kimdir? Ona Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy: "Ma ana aleyhi ve ashabi." Meniň ýolumda ýören we sahabalarymyň ýolunda ýören. Görsek Peygamber
Huda sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabalar İmam Azam Ebu Hanife rahimahullahlar ölülerden dua ve hacet dilemeptir. Ma'lum boldy. Firqay Naciye şol adamlaryň ýoly eken. Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabe-i kiramlaryň Hazrat İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'ın ýolunda, şolaryň meslekinde raftar etýän adamlar eken.